Salam, hormatly adamlar, akşamınız hayırlı olsun. Bugün sizin bilen Urban olayının o tanrısını gurrun ederiz. O Urban olayının tanrısı kim diyen yalık bir gurrumuz bolar. İzleyiciler yuvaş gurrun ederse öne vaktimizi açayaklı. Şimdi size ekrana şeyle bir neme getirecek. Bu tayda George Orwell'ın 1984 kitabı var. Indi Gurban olayının tanrısı diýende, o Gurban olayının tanrısı bizim bilýän hiç bir tanrymyz dälligi besbelli. Ýöne o şoňa düşünmek üçin Gurban olayının praktikasyna seretmelidir. Adam praktikasyna seredip çıkarıp bolýandyr. Soň ine George Orwell diýip bir ýaşuly bar. Ýaşuly diýip aýdýansa gaty o köp zatlary ýazyp ýa görüp bilýän de boljak zatlar ýani adama seredýär, şundan adam çıkarmy çıkmazmy diýen ýalyk bir nemede düşündürjek bolayyn. O akademik dilde bunu geçseler o bilerler ýani. Düşünüpli bolmak üçin şey diýip aýdýan 1949-njy ýylda ýazýar bu kitaby. Bu kitap dolulugyny Türkmenistanda bolup geçýän zatlar barada Türkmenistany göz öňüne tutup baba yazdım diýip sorasaňyz ýok, o Türkmenistany göz öňüne tutup ýazanok. Ýöne kommunizmi göz öňüne tutup ýazýar. Kommunizm nähil zat, o nira getirer diýe 1949-njy ýylda kommunizmiň barjak ýerine ýazýar. Ine şu taýda diňe payok baradaky nämäni el alýar. Ine şu taýda ration diýip ýazýandyr. Ration diýmek payok diýmek birleşler. Yani payok sözünü kullanan yeri. Men bu kitabı okanda hayran alan yerlerim. Payok meselesi var. Özem batı ütkeşik edip baba düşündürüyor. Şu taýda seredeli yuvaş. Bu taýy nemede şu taýda payogyň näme düşündürüp geçýärde. Payok o näme zat diye. Bir zadyň mukdarynyň yani adamlar babatında limitlendirilmeli diye yani şunu sarf etmek boyunca näçe sarf edip bileceğini aytmak. Bu taýda o adamları kitabın içinde adamlar geçýärde ine näçe sahypa diye 71-nji sahypanyň 8-nji setrinde geçýän eken şu bölegi. Indi aýdyň ekranda aýtdy ilkinji ýazak o ekrandan aýdylan nemesi aýdyň aýtdy. Payok diňe hayvanlara berilýän zatdyr diýip düşündürdi. Soň o payok hayvanlara berilýär hakykatdan hem bir nämäni näçe mukdar ýejegini belleýänsiňizdir, öýüňizde saklaýan. Nähili hayvanyňyz bar bolsa-da öý hayvanlaryna değişli, agylda, gabagly saklaýan hayvanlarymyz. Islen zadyny iýip bilenok, owa soragan bilenok. Türkmenistan'da da adamlar o diňe payogyny soraýandyr, sorasa da onuň daşynda zat soraýanlardyr. Soň men bunu başga bir neme üçin aldym. Şu taýdan indi Ewraziýa diýip bir yer geçýär. Kitabyň içinde Ewraziýa bar, Okeaniýa bar. Soňam Afrika bolmaly. Umuman 3 yer bardy da. Ýalňyş ýanam bolup biler. Ýöne Okeaniýa bilen Ewraziýanyň bardygyny bilýän, beýleksem Afrika bolmaly. Aralarında uruş ýitýänmiş bir Ewraziýada o kommunizmi düşündürýär aslında. Daýda kommunizm el alýar. Ewraziýa elmi dam uruşda diýär. Indi Ewraziýanyň içinde bolup geçýän zat, ýani kommunizmiň içinde bolup geçýän zatdan gurrun berýär. Indi şu taýda indi Ewraziýanyň goşuny ýeňilýär diýär, aslında ýeňilýär, ýöne ýeňýär diýip görkezýärler kitapda. Soň bir nemesi var. Umuman uruşda ýeňilýän bolsaň kynçylyklar döreýändir. Kynçylyklar dörendigi üçin hem payok berýärler. Payogam gitdikçe azalýar. Indi şonu şey diýip görkezýär. Ýani bu taýda näçe diýär? Payogyň
şokoladı payok hükmünde veriyor. Hem zaten payok hükmünde veriyor. Yani şokoladı alya yürüyte. Ne için alyandığına yazıya men yadından çıktı yanlış bir zat aytmayın seyredersiniz. Şokoladın ayratayın bir yeri olmalı bu tayda. Ya başka zatlarım vardı. Çöregim, suvam hem zaten payok hükmünde veriliyor aslında kitabın içinde. Indi bu tayda diye şokoladın diye hepdelik verilyen gramı 30 gramda. 30 gram ekende umuman. Şonu azaldıyalar. Näçe azaldıyalar? 20 azaldıyalar. Bir yerlerine geçiyor. Kitabın 26. sayfasının 2. setrinde geçýän eken şu. Bu kitabı hem okaň men şunu ýöreýte aldım sayfalarında geçýär diýip görkezmek üçin. Yani kitabı okasaňyz Türkmenistan baradaky pikirleriňiz gaty näme bolarsa bu kitap çıkan wagty Sowet Soýuzyna göne gadagan edildi. Sowet Soýuzyna bolmaly däl edilip nämetdi. Ýöne şu ýyl 2022-nji ýylda Orsetde iň köp okulan kitabın içinde George Orwell'ın 1984 kitabı. Yani Rusya'da bolýan misinformation diýilýär, ýani informasiýany ýalňyş bermek, ýani uruş däl, ýani harby operasiýa diýär. Eskeri operasiýa ýa-da şonda bir näme ad berýär. Hemme zadyň adyny ýetgeýär. Şoňa uruş diýseň türmäge basýar ýene näme. Şu sebäpli okuýarlar Orsetde kitabı. Düşünjek bolýarsa şu kitabyň içinde hemme zadyň jogaby bar. Şu bolýan Türkmenistanda bolýan, Russiýada bolýan ýa-da kommunizm we postkommunizm döwletlerinde, ýurtlarynda bolup geçen zatlaryň hemmesiniň jogaby we sebäpleri bar şu kitabyň içinde. Okasaňyz görersiňiz. Näme diýär? Bolçulugyň, ine serediň bolçulugyň ministrligi bar. Bolçulugyň ministrligi diýär bir gyska wagt mundan ozal şokoladyň gramyny azaltdy diýär. Umuman ýokarda ýaza 30 gramdan azaltdy diýär. 30 gramdan 20 grama azaltdy ine şu taýda ýazýar. Şokolady 30 gramdan 20 grama azaltdy diýär. Onu kim azaldypdyr? Bolçulugyň ministrligi azaldypdyr. Bolçulugyň. Indi bolçulugyň ministrligi näme diýip aýtsaňyz şu men köp Sowet demelerini sözlerini ýadymda saklap bilemek umuman şu sapara bolsa aýdartym muny zatlary getirip näme diýenler bardyr. Ol döwlet magazyny diýäňiz, döwlet magazynyna seredýän edara bar. Ine şonu göz tutup aýdýar ýyleşler. Bolçulugyň ministrligi. Onu bilýäňiz, bolçulugyň ministrligi bolarmy diýip. Yani düşündürýär hakykatdan hem bar, günümizde de bar. Yani günümizde bir hili o sövda ministrligi diýilen ýalyk nämäni soň näme diýär, dilimin ucunda aslında adyna şu taýda ýyleşler siz yazın, yani şu köne döwürde yazanlar, ýaşaýanlar bilýändir, ýazyp biler şolar. Yani magazyna geldi diýip aýtman, pelan yere geldi diýerler şu edaranyň adyny tutup. Yani şol da umuman. Indi bu taýda diýär, indi nämäniň gahrymany kitabyň içinde gahrymanyň ady Winston. Familiýasy ýani Winston diýip geçýär. Indi Winston diýär şokoladyň gramynyň azaldylandygyny bilýär diýip geçýär. Bu taýda izi giderlek bermendirler 39-njy sahypada geçýär. Bir adam bilýär bu azalandygyny. Nerden bilýärse bu özü ýazýar. Indi munyň bir wezipesi bar. Bu metbuatda işleýär, şol Ewraziýa diýilenim ýurdum. Şu kitabyň içinde Ewraziýa diýip ad berdi. Nerede ine şu. Ewraziýa diýilen ad. Raypo, sağ olun. Raypo. Raypo'da ýerleşler. Mine Raypo şol. Bolçuluk ministrliginiň nämeleri diýip o düşünýärim. Indi bu adam bir maglumat gelýär, maglumaty öwrüp bermeli. Ýagny muňa gelýän maglumat şeýle. Şokoladyň gramy azaldy. Gelen maglumat hakyky eline alýar seredýär, gramy azaldy. Soň munyň üstüni ýapýar. Soň başga bir edilçoň kagazy bar, kopýa ýala edip şoňa ýazýar, şokoladyň gramy köpeldi diýip ýazýar. Bu tersine ýazýar. Biz ters dünýä, baş aşak dünýä diýäse, o ýöne ýere ýatdan aýdam jok, şu taýlardan aýdýas. Ýani
şokoladın gramının azaldı deyip gelýän maglumaty bu köpeldi deyip bermeli. Bunun wezipesi şol. Son köpeldi deyip berýär, şonuň üçin şu taýda ýazýar. Ýagny Winston, yine şu adam Winston hakykatda şokoladın payogyny gowa azalandygyny bilýär diýär. O geçen hepdenlemesinde son dowam edýär. Bu başka bu yani bulam payok arada yani bizim şokolat nememize değişlirak däl bolmaly. Indi bu taýda nemäninkinem o göz öňüne tutýar tabako diýe, tabako bilýäňiz, bu çilim demeleri. Ondan soň esas yerlerini aljak bolýan. Hawa indi de şu taýda çilim kine alypdyrda. Nemäninkine şokoladynkine alýar, çilim çekip durka demede seredýärde hem çilim çekip durýar hem diňleýän bolmaly. Ertirden başlap o nemetjek diýär, täze payok nemesi girjek, ýani täze diýýänem azalan görnüşinde girjek. Indi şunuň şokoladyn gramy hemme kim bilýär, her hepde iýýän şokoladyňyz 30 gramdan 20 grama düşse siz şonuň azalandy bilýäňiz, dogry dälmi? Her bir adam bilmeli. Ýöne pikir edýär, haýran galýar özem bunu diýär, adamlar diýär, hakykatdan hem inanarmy, kabul edermi diýär. Azalandygyna, şeýle göz görteli görünüp dur. Ýanky şokoladyn gramy hakykatda azaljak, ýöne metbuatda da köpeldi diýip berilýär. O köpeldi diýip berilýär, hakykatdan hem alarmykan diýär. Bu şu nemesi men bunu häzir aýratyn giňişleýin aljak, bunyň kitabyň sahypasyndan aldym. Bu taýda hemmesini bir arada ýazanlyklar üçin men bunu getirdim. Ýa. Indi bu taý şeýlerek sahypalary ýazyldy. Indi biz esasy nemämize geçsek bu taýdan şu bolmaly illeşler. Indi bu taýda ýazylýan zat gaty gyzykly. Ine okutdan soň başlaýar. Indi şu şokoladyň gramy köpeldi diýilip berilen metbuatdaky maglumat sebäpli hemme kim diýär Big Brother diýär, ýani ulu ağa diýmek bolýar. Terjimesek ulu ağa. Ulu ağa kim? Stalin. O ýa-da Lenin. Umuman. Ulu ağa hemme kim diýär, o sağ olsun aýtdylar, näme üçin aýdypdyrlar? O şokoladyň hepdelik payok gramynyň köpelenligi üçin. Sağ olsun aýdýarlar. Ýöne elinde iýip duran şokolad aslında azalypdy. Pikir bir zat, eliňizdäki zat 3den 1 bölegi azalýan bolsa onu hökmen suratda bilersiňiz, dogry dälmi? Ýöne bilmeýär, haýran galýar. Bu diýär entek diýär düňjükdi diýär şokoladyň gramynyň azaldylmasyndan öň düňjük iýip durdy, bu hepde ýam azaldyldy diýär. Bu diýär mümkinmi diýär bu zady diýär adamlaryň bu ýalany diýär ýugutmagy diýär. 24 saatyň içinde diýär. Entek 24 saat geçti diye bağırıyor, geçer geçmez. Şokoladyňyz 3den 1 bölegi azalýar. Siz hem çoňa köpeldi diýip inanýaňyz, köpeldi diýip inanýanyňyzyň sebäbi metbuatda ýazyldy. O metbuatda ýazylýar kim diýär, ona ulu ağa köpeldi diýär, ýani Stalin mysal üçin. Bu taýda ulu ağa diýip alýar. Köpeldi diýär, bunu diýär näde ýugdarlar mı diýär bu ýalan diýip soraýar. Soň jogap berýär. Elbetde diýär. Elbetde o bunu ýugutdylar diýär. Parson diýip bir dostu bolmaly. Parson bunu ýugutdy diýär. Bir samsyk haýwan gimeýin diýär, bir samsyk haýwan dek ýugutdy bu ýalany diýär. Indi şu haýwan sözüni hem ýadyňyzda saklaň, bunu ýöne ýere ýazylanok we ýöne ýere ýadyňyzda saklaň diýmek men häzir raýata geljek ne. Gözsüz diye bir yaratık diye o bunu diye ýugutdy diye özem keyp bilen alkışlap çapak çalıp diye islevli diye şeýle işdäli bir şekilde bu ýalany ýugutdylar diye. Geçen nemedäki umuman adamların akıl nemesi nemedäl diýär-de alıp bilenok diye bu näde bolýar diýip özü haýran galýar. Bunyň özü işin içinde.
Yani buna doğru maglumat gelende ýöne şonu öwrüp ters edip bermeli. Indi bu zatlar illeşler buna o şey dele o şu taýa geleli. Gowy gören nememiz de sahypamız. Ana sahypamyzy täzeläp göreli. Täze bir zatlar geldimi ka? Täze zatlar gelipdir umuman. Bu dursun şu taýda. Men size käbir zatlar gurrun berjek illeşler sizin kommentariýalaryňyza da o serediýän ýöne ekran biraz ulaltdım. Hatta kiçeldi ben bilirim ben bunu. Ekranlara kommentariýalaryňyzy getirmek üçin. Azrak neme bolsun diýip. Şeylere gedele. Ýoksa kommentariýalaryňyz sığman biler. İlleşler indi ýanky haýwan sözü bilýäňiz raýat bilen baglanyşykly. Bunu diýä diňe bir haýwan kabul edip biler diýe haýwanyň işdäsini gözüňe tutýar diýe. Mysal üçin bir haýwany pikir edip iýim berýäňiz günlük. Şonuň paýogynyň günlük berýän iýimiz paýok da paýogynyň gramy azalyp berseňiz şol haýwan şunu azaltdyň şu azalypdyr diýmez. Azalypdyr diýip aýdyp bilmeýär. Onuň ýaly bir mümkinçiligi ýok. Soň bu taýda da şonu düşündirjek bolýar. Ýa-ni pikir edin bir haýwany azalan görnüşde bir paýok berseňiz hem şol işdä bilen ýa köp berseňiz hem şol bir işdä bilen ýa. Bular diýe şu şokolady diýe 10 gram azaldy. 30 gramdan 10 gram azalyp 20 grama düşdi. Şondadan diýe şeýle bir şonu köpelenmiş ýalag edip ýa diýe. Şeydi gözleri kızarıp barýar diýe begencinden. Da bir tarapdan hem ulu ağa sağ olsun aýdýar bir tarapdan hem neme diýe diýenip Türkmenistanda ulu ağanyň ady arkada. Bella şu George Orwell'ın 1984 kitabyndaky ulu ağa diýip Big Brother diýip geçýär. Big Brother. Şonuň ady arkada. Öň nemete beýik serdartymy nämeti Türkmenbaşy Türkmenbaşy diýsek az dogry bol. Türkmenbaşy her döwürde her adamdan adama değişýär ýöne gahrymanlary değişýär. O gahryman diýende kitapdaky nemäni aýdýan kitabyň häsiýetlendirýän nemelere gahryman diýip berilýändir ýoksa o gahrymançylyk demesine näle olar. O gahryman arkadamyzam diýip berendirler. Men onu gözüme tutbaýdym. Kitap okumayan adamlar belki bilýän däldir. Kitapdaky karakter diýip aýdylýar da. Karakter ýa-ni karakterlere gahryman nemesini berýän. Bu taýda da gahryman diýip ýazypdyr o. Gahryman arkadamyzyň nemesi diýe. Olymy ömrüň ýaktylygy diýe. Indi şo nemede şunuň ýaly maglumatlary berýärler. Garas. Şu George Orwell'ın kitabını hökman suratda okan her türlü dilde var özem Mood internetten tap bilýäňiz kitabı Mood pul vermem alıp bilersiňiz eğer kitap görünüşünde alacak men telefonda okuyacak değil kitap görünüşünde alacak diýseniz Migros bilen Carrefour Türkiýedäki nemeler aýdýan beýleki yerlerde de daşarutlarda da onu özüňiz taparsyňyz ýöne Türkiýede Migros bilen Carrefour'a gitseňiz George Orwell'ın hemme kitaplary komplekt satylýandyr. Öňe şeýle de elmi da bardy. Indi bunuň ýa-ni aýtdym başda bunuň taňrysyny tanamak üçin birinji dinini bilmeliğine. Dini şondan ibaret, yalandan ibaret. Dini ters edip bermekden ibaret. Başaşak bir dünýäniň nemeleridir bular. Müritleri, yalançılarıdır. Munun peýgamberi bar. Ýa-ni Gurban olaynyň. Peýgamberi kim diýip sorasaňyz Putin. Putin şu wagt dünýäde iň yalançy bir adam, sözüne iň inanylmayan bir adamdyr. Uruş başladandan bäri. Öňem şeýle diýen uruş başlamaka praktikada bolman soň bilinen ok diýen uruş başlandan soň hakyky nemede görkezildi. Ýani şu Putiniň nira bar bir zat aýdan bolsa ertir şonuň tersine diýendir. Beren sözlerini yerine getirýän däldir. Güýji etse şol nemelerden yüz öwrýändir, güýji yetmese de gaýdyp gelýändir. Şeýle bir neme yalançy bir zat da umuman aýdylanda.
Şu siyaset nemesine gelsin. Siyasetlerini görelim. Umuman bular ne mani? O şey dip göre diyorlar. Payok, o hayvan, söz geçti. Son Big Brother. Hem sen var bizde. Payogam var. O rahatlık statusu var. Türkmen halkına rahatlık statusunu veriptirler. O statusu var. Ondan sonra arkadağı var. Yani şeyler akbir yağdayı gidiyor. Bu inandırıcı bir nemede. Türkmenistan'ın hakikatları şeyler ak. Şimdi bunun tanrısı kim oluyor? Sizin fikrinizce kim olup bilir bunun tanrısı? Dine yalan. Yani dini yalancılıktan ibaret. Hep mezadı yalan. Ters edip veriyor. Misal için aydalı. Bilet yokmuş, bileti kımmata satıyormuş deyip bir sani kıyızı o türmeye bastılar. Bir kassiyeri değil, kıyız deyip aytma, bir kassiyerci. Kiredin tutuş bir yurdun biletlerini o 3 yıllap kımmata satıp veren bir sani kassiyer var eken. Şonu en sonunda türmeye bastılar diyelim. Indi näme bolmaly? Indi biletler arzanlamaly. O biletler arzanlanacakmış, arzanlaptır diyen o propaganda nemelerinden habarları eşitersiniz. Ama eşitersiniz bilmedim. Ne arzanlar. Aslında ikisi bahasına satıp veriyorlar. Önden hem yankı. Türkmen Hava Yolları bir tarafına uçayan adamların o biletlerinin bahasını ikisi edip görkösüp dur. $400 üstünde. Bir Türkmen Hava Yolları ikisi baha koyuyor. Kımmatladıp satıyor. İki bilet az olansan o uçmak isteyen adamın 4 milyon adam olansan o özünden talap köp de bahalar kımmatlamalı. Onun üstüne o yoldan bu yoldan bilýäňiz ýa Türkmenistan'ın nemesinde ine George Orwell'ın kitabynda ýaly hem zat yalandan öğrençi o bahalar hem kımmatlaýar. O näçe kımmatlaýar? O $1000 eçelli gidýär. Ýöne İstanbul'dan New York'a uçmak için $600 pul gerek bir tarafına. $600. İstanbul'dan New York'a uçsanız 18-19 saat vakt gidiyor. Ortaça. Fikir edip bilýäňiz mi? Son biz o şanlı senanın o şanına diýär. Bu näme meňziýär? Arka dağlı Serdar diýene meňziýär. Şanlı senanın şanına. Şanının şanına diýen ýaly. Bu näme barda o? Näme diýär 12-nji dekabrda halkara bir taraplyk günü we Birleşen Milletler Guramasının baş assambleýasyny o Türkmenistan hemişelik bir taraplygy atly. Şunýa bir näme bolup bilmeýär. Bir ýurt hemişelik bir tarap bolar diýip hiç haçanam karar alyp bilmeýär. Siz şeýle bir karar alyp bilýäňizmi? Men hemişelik ýaşajak diýip karar alyp bilýäňizmi bir adam? Men hemişelik ýaşajak diýen ýalyk şu zat. Hemişelik diýip söz bu dünýäniň hemesine geçerli däl diýenden. Bu zatlar yalan ýankı. Milli Birleşen Milletler Guramasy ýene nämesi bu aýdylmadymy şeyler bir zatlar edýändirler. Bu ýankı George Orwell'ın nemesindäki şokoladyň gramy azalmagyna garamazdan köpeldi diýip ýazylýan zatlardır. Aslında ters. Hiç kimem ýanynda. Dostlukly hyzmatdaşlyk östürilýär. Bularyň her elmide ama dostlar var, nemeleri var. Hemme zat gowy. Özbegistan bilen dostlukly gatnaşýarmyşlar. Özbegistan Rusya bilen gatnaşanok da soňky alan nemelerine gatnaşjak däl diýdi. Dün bugün Amerikanyň Blinken bilen gatnaşýarlar. O gutlaýarmyşlar, o bilmedim kimler gutlapdyr. Köp taraply guruluş işleri üstünlükle alınıp barylýar. Köp taraply näme bolýar? Ýani
Gur gutarmadylar. Diňe gurýalar ýöne adamlaryň öýü ýok. Adamlar öýü gurmak üçin daşyna çykyp işleýär. O ýöne diňe öýü gurýalar. Öýü gurup ulanmagyna berildi diýär. Öýü gurup ulanmagy şeýle sözler geçýär-de. Umuman Türkmenistanyň ynanyşmak dialogynyň filosofiýasyny ilerledi. Ynanyşmak o dialogynyň bu nähili bolýar? Dialog sözüniň özü bir ynanyşmak ýanky. Ynanyşmak diýen manyny içinde alyp barýar dialog sözü. Bular dialogam näme bilmeýändirler ýa. Ulanypdyrlar umuman bilen oklar sözleriň manysyny, filosofiýasyny ilerledýär. Ajaýyp zamana buýsanç. Ajaýyp zamana buýsanç. Ýaşap gören zamanymız ajaýyp diýär. Hakykatdan hem ajaýyp bir. Hemme zat tersine işleýär. Onda hiç il problema ýok. O berkarar döwletiň täze ýany galkynyş döwri hormatly diýär. O ýanky guru neme Samsyk Serdara o hormatly diýip ýazýarlar. Parasatly baş tutanlygynda beýik ösüşlere beslenýärmiş. Parasatly baş tutanlyk seredin. Şu söz gaty neme? Indi men şuna neme edip bereýin. Şu berkarar döwletiň täze eýýamynyň galkynyş döwri şu setire nemedim. Şu setiriň manysy şu günlerde diýmek. O şu günlerde o ýurdun prezidenti o nemeler iş alyp barýar. Şu günlerde ýurdun prezidenti iş alyp barýar diýmek şu. Tutuş nemäniň nemesi terjime etseňiz. Indi şunu aňyrsına bärsine oňa bir zatlar goşup neme edip berýärler. Neme köpelde gowulaşyp gidip barýar diýmek ýöne hakyky manysyna seredin o Serdar o samsyga o kesel ol. Pikirlenip bilmeýän iki söz bir ara getirip bilmeýän elnäm itin öňki aýaklaryny goýup oturşýarlar, goýup oturýan bir neme. Hoşallyk kelamy. Ýöne bir tarapdan bar gynansak da şu okuyan sözlerimiziň hiç bir ýerinde türkmençe sözü ýok. Hoş sözü farsça, kelam arapça, aşağıda näme ýazýar? Zenan farsça, sevit arapça, hyzmatdaşlyk arapça, meydança farsça. Bu nähili haýsy ýurtda biz araplaryň, farslaryň guran ýurdunda ýaşaýasmy? Emme zat ýalan Türkmenistanyň içinde. Başka näme bar görele? Tarih diýeli biz ýine tarihden köp gürrüň edýäs-de. Tarihde näme ýazýar? Anam zadalar. Diýmesem diýdirýärler. O daş bägüller diýär. Tebiat söýgüsü watana söýgü, tebiata söýgü, tebiata söýgü watan söýgü, tebiata söýgü, gözellige söýgü diýipdirler. Türkmenistanda da o tebiata seredin. Gittiler çölüň ortasyndan 4-5 milyard dollara Garagum köli diýip at goýdular. Altynasır köli, töň birinji adı, soňky ady Garagum köli diýip at goýdular. Ne tebiata o söýgümüş. O Ebu Seyyid näme? Aramgahy diýär. Aramgahy diýýäni şol mazarlyk mı ýa ýene näme? Şol oturýan bir ýerde bir näme ýeri bolmaly, onu dol bilemok. O Türkmenistanda saklanyp galan ýadyarlyklaryň arasynda Kaka etragynyň Mäne owasynyň olayynda ýerleşýän diýär. Bu illeşler bu tarih däldir. Mena şonuň üçin görkezip durna bulary. Şu zatlar tarih däldir, şu görkezleýän zatlar. Bu näme diýilýär ona? Yani tarih nemesen bardy, ýöne şu tarih däl. Tarih kim näme edipdir, näme bolupdyrdan ibaratdyr. Gurulan jaý o bir tarihi jaýdyr. Ýöne bu tarih däldir. Ebedi çeşmelerde Sultan Celaleddin'in keşfi diye.
inde garaşçılık yıllarında milli tarihimize, medeniyetimize gidiyor. O bu tarih değil. Bu tayda da tarih. Yani adında tarihlik yok. Yak Celaleddin'in yak ebedi çeşmelerde Sultan Celaleddin'in keşfi diye. Men yankı näçe makala, kitap, yani nemeler gördüm. Şeyle bir tema, şeyle bir ad koyan hiç bir milleti görmedim. Aa. Kadim kervansaraylar diye hiç Türkmenistan'da bir tarihi yer bir görkezin. Yani emmesini yıkıp yumurdunuz ha. Hiç zat kalmadı Orslar. Yıkıp yumurdu. Selçukların parahatçılık, döredicilik yörelgeleri diye. Aha. Aa. Selçukluların parahatçılık, döredicilik yörelgeleri. Näme diýmek bolýar? Parahatçılık, döredicilik yörelgeleri. Näme diýmek bolýar? Pikirläp görüňiz. Selçuklular parahatçılık demede, o döwürlerde parahatçılık diýip bir zat ýok. Elmide ama goňşyňy basyp almalydyr. Selçuklular uruşup bolsa, näme çelli gelýär? Türkiýanyň häzirki Sivas nemesine çelli gelýärler ha. Ben bilmedim parahatçılık diýip bular näme ad berýär? Biz belki düşünýän galdyrs. Parahatçılık nemesine. O iktisadiyet diye, o göreli Türkmenistan'da yine näme tapıptırlar, yine nähil gaz nemesini açıptırlar. O milli iktisadiyetimizin möhüm budağı, nämemiş milli senenamamıza layıklıkta. O indi sene Arapça, nama Farsça. O layık söz ama o Arapça da berkarar, o ber Farsça, karar Arapça illeşler yankı. Bizim pikirlenşimiz Farsların ve Arapların bir pikirlenşine benzemeli bu gidiş bilen bu zatların iyi bir Türkmençesi yok mu? Bir Türkiye nemesinde bir yer bolaymalıdır ha. Olmalı değil mi ya da? Ben hayran zatlara. Ama milli senenamanın senenamasında yankı şu yılın içinde ediyen bir programması vardı. O şu programmasına aitlikte nämetdir? Nevit senagatı ve geologiya işgärlerinin gönülden hava bayram edilip bellenýär diye. Seredim. Şu ilkinci sözlerimde hiç zat yok. O maksatname boyunca näme yankı? Bayram edip bellýärlermi? Ya. Üýt köşüp bir zat. O soň indi bolýar bayram edip bellýäňiz. Nerede bu neftin gazın pullary nerede? Nerede o neftin gazın pulları? Şey dip adamlara yankı gece gündüz mektepte, o ekranda, gazette, o sağda çepte, o ileride, gayrada hemme yerden emelip görler. O goşa toyu soğutlu karşılanýar diye. Türkmen gaz devlet kanserinin daha şoğuz o gaz aktarış, o müdirliğinin devlet avat, o deryalık baş gaz geçirilen uğrunda yerleşen gaz gısıcı önümçülük edaraların işçi hünermenleri ve gidiyor şey edip umuman yerleşler. Goşotoy soğutlu. Şunu yalan bir neme olur mu? Tema bu. O zahmet üstünlükleri. Türkmen gaz devlet kanserinin. Ben mesela bir zat, şol bir zat. O birinci sözlerini okusanız hiçbir manisi yok. Ne şu George Orwell'ın kitabını okan, düşünýäňiz, men belki gowy edip düşündürip bilmerim, söze çeperem däl. Men o Türkmen dilini bilemok. Men Arapça bilen Farsça bilýän şu wagt gürläp duran söz dilim 90%'inin içinde Türkmençe söz yok. Arapça bilen Farsça gürlänim üçin men düşündürip bilemok size. Şonuň üçin o alıp okan, şu Türk näme dilinde okasaňyz, o Rus dilinde de belki okasaňyz bilmedim, Rus dilinde näme demekdir ýöne.
Men bunu özüm ingliz dilinden okanım için o yazılan dilem ene yankı şu kitabın yazılış dilem İngilizce olan için katı gowu aňsat nemedile İngilizce bilýänler okman suratda İngilizce okusun. Size düşündürýär, men düşündürüp bilem oksa farsça bilen arapça sözleri yeten okmaga. Arapça dil dolu yalanın üstüne kurulan dildir. Yani hiç bir problemani çözýän bir dil däldir. Ananmasaňyz arapların iki sany arabın gürleşini nem edip göräýin. İki arabın oturup gürrüň edýän. O bizim saçak başında tosta içimiz ýaly. İnşallah maşallah bereket versin ýene näme bolsun diýip o şonuň ýaly dilde gürleýändirler. O ýük dolanşygy, bereket bolçulugy. O ýük dolanşygy, bereket bolçulugy. Näme diýär? Eger de diýär hemişe bir taraplygyň gadyr gymmatyny, artykmaçlyklary hakda oýlansaň, ikinji nowatda Türkmenistan döwleti. Hem Türkmenistanyň diýmen özü bir döwlet diýmek. Türkmenistanyň diýip ýazsaň ýeterli. Döwletiň sözü artykmaçy. O barha ösýär. Barha ösýän o söwda, ykdysady gatnaşyklary ýa-da düşýärmiş owa. Ýa-ni näme bar bu taýda? Bir taraplyň gadyr gymmatyny artykmaçy bilen oýlansaňyz ilkinji nowatda Türkmenistanyň söwda, ykdysady gatnaşyklary ýadyňyza düşýärmiş. Yani bir taraplyk sözüni aýdan wagtym siziň ýadyňyza Türkmenistan ykdysady ösüşi ýadyňyza düşýärmi? Aklynıza getirýärmi bir hile? İlleşler. Ha? Meniň ýadyma düşýän ikisiniň baglanyşykly ýeri näme? Ykdysady söwda o size ýadyňyza saljak zat adalet we hukukdur. Hukuk bilen adalet ýadyňyza düşmeýän bolsa, söwda we ykdysat sözünde raýatsyňızdyr. O birje söwdalary Türkmenistana o içindäki ähli tebii we tebii bolmayan ähli nemelerini, baýlyklaryny ogurlap daşary ýurda çykarmagyň guramasy birje. Birjanyň üstünden çykarýarlar. Näme ýazypdyrlar birje barada? Türkmenistanyň döwlet haryçy mal birjasynyň geçen hepdedäki söwdalarynda gelişiklerin 47'si hasaba alındı diye. Daşary ýurt valyutasyna Türkiýeden, Awganistandan, Özbegistandan, yenelerden oman dowam edýän bolmaly. Türkiýanyň özünde valyuta ýok. Awganistanda da ýok, Özbegistanda da belki bar bolsa da özüne ýeterli derejede bar. Ay bular var ya. Xitay we Pars aýlagy döwletleri erkin söwda zolagyny döretmekçi bolýarlar. Xitay bilen Pars o erkin söwda zolagy döretip biljek neme meşular ikisi. O Xitaýa bir kommunist rejim hemmäni bassyryp kontrol alyp saklajak bolýar. O Pars diýenem Eýran. O Eýranda da neme gidip dur. Mollalara garşy uruş. Aklınıza gelip bilýär. Şunu ýa bolar bolmaz zatlar ýazýandyrlar. Demirozun günorta ýük gatnawyny Aziýa gönükdirmek boýunça wajyp çözgütler diýär. Russiýa Federasiýasynyň geňeşinde diýär Demirozun. Russiýanyň elinde o. Wajyp çözgütler. Bu habaryň asly barmy ýokmy? Umuman seretseňiz, ýa-ni şu şokoladyň gramynyň aslında azaldylyp ýöne habarlara köpeldi diýip berilişi ýalak bu. Ýyleşler ine şokoladyňyz köpelýärmi? Ýa soraýyn size. Şokolad paýoňyz köpelýärmi? Pakistan Awganistanyň üstü bilen Türkmenistandan suwuklandyrylan gazy import etmeyi meýilleşdirýär o.
Elmi dama vardır şunun ýalyga var. Girip okan mailleşdirýär, o niyeti var, ýene näme edip dur. Aha. Türkmenistan we Kırgız Respublikasy ine seredim. Bu taýda Kırgız Respublikasy diýär. Türkmenistanyň nämeligem belli däl. Näme baba. Bolaýmagyna görä respublika ýa-da jumhuriýet diýmek. Täze multimodal ulaw geçelgesini döretmäge gyzyklanma bildirýär. O çynmy, ýalanmy hiç bir nemesi ýok bu zatlaryň. O sanlyk sadet döwrüň talaby diýär. O sanly diýäni digital ýa-da digital neme. Şoňa talap barmyş. Döwrüň talaby diýär. O hakyky ýöne Türkmenistanda internet ýok. İnternetin bolmayan yerinde o internetten bilet satın alıp bilýäňiz ýene bir zat diýip beren demän gurulmy diýäňiz ýa-da internet näçe 300-500 kilobayt arasında da 300-500 kilobayt arasında kret bilýäňizmi? Daşary ýurtda 1 gigabayt sekundda 1 gigabayt tezlikde internet ulanýarlar. Sekundda 1 gigabayt. Yani näçe bolýar o geçen habarda da aýtdy 2000 esse PES Türkmenistanyň interneti dünya standartlaryň internet tezliginden 2000 esse PES. Ihlasly zähmetiň gowandyrjy netijeleri. Ýene de az wagtdan taryhyň gatlaryna altyn harplar bularyň gowy berýän demeleri altyn harplar bilen siňjek diýär. Bu hayran alaýmal bol biz Arapların nemesinde yaşap ýör. Şolaryň neme söz guruluşlar şuna benzeş. Halkın arkadaly zamanası. O ýylynda 3 ağacı gaz kaninden ýa-da kani bolsa guýsy bolýardy. Näçe guý diýmendirler. Lewap döwlet elektrik sanstansiýasyna çekilen gidýär işte. Ihlas edip çekenmişler onu aýtjak bolýany. Şeyler bir zat döwrebap suw desgasy ýurtda suw ýok ya. Geçenem bardy şu habar. Geçen kimiz okanymız. Soň täze çıkanlardan seredildi. Garaşsyzlyk. Garaşsyzlyk. Birleşler o. Ha. Şu komentar yani ekrana koyun şükür ettik diye Türkmen portalda aydın koyup durlar diye. Bana da uğrattılar biraz dinledim. Ya da garaşsızlıkta da o şey olur zat. Garaşsızlık temasında bir taraplığın nemesine o gurmeli. Türkmenistan prezidenti bir taraplık binasına gül koymak davarasına katlaştı. Ha, bir taraplık temasını açalım. Onu nerede şu haber bir yerlerde vardır başka surat bilen. Ha, değil mi? Türkmenistan prezidenti şol bir zat seredin 2 sahypa. 2 sahypada da şol bir hem yerde de şol bir zatlar yazýar. Samsyklar hava. Bunu aslında yan okapdyk. Bir taraplygyna seredeli. Bir taraplyk parahatçylykly ösüşüň nusgasy. Indi Türkmenistan o bir tarapmış, parahatçylykly ösüşüň nusgasy diye. Türkmenistanda bir ösüş var mı? İlleşler. Tamam. Ösüş yok Türkmenistan'da. Ne için yazıyorlar onda? Ondan bir taraflığa bağlıyorlar. Abadançılığın binyadı diye. O Farsça ile Arapça sözlem düz. Al sana Türkmenlere neme. Yuhudiyam Türkmenler Yuhudiya. Hem yalan hem Yuhudiya. Abadançılığın binyadı. Çoğun guruluşu diýip aýsam bolanokmy? Guruluşu diýip ýa-da.
Ha, näme diýä? Para saatly baş tutanlygy garaşsyz. Ýa-ni okan nämämizden bir ýerde okudy bunu. Hemme sahypalar bir menzeşe o bir taraplyk dillerimizin senasy. Dillerimize tüý bitdi ýa bir taraplyk diýip aýtmakda. Öňün öňün o dämçin ul harp bilen ýazypdyrlar bunu. Öňün halkara bir taraplyk güni biziň ýene näme diýip täze ýükläp durlar şunu. 16 minut boldy biz çykyş edip durkak ýükläpdirler. Velaýetymizde hem coşgunly dawaralara beslenip o giňden toý edildi diýä. Coşgunly dawaralara beslenip giňden toý edildi. Gutlanyldy diýmek ýeşler ýaňky. Şunun manysy coşgunly dawaralara beslenip giňden toý edildi diýmek. Gutlanyldy. Gutlanyldy sözü boş sözler bilen doldurýarlar. Ya boş gurrun şu taýda ýeşler. Bir taraplyk mekany, yer ýüzünde parahatçylyk merkezi hökmünde tanalýan Türkmenistan yer ýüzünde parahatçylyk merkezi hökmünde tanalýanmış. Bilmedim kim tanady bunlary? Kim tanady bunlary? Parahatçylyk demesinde. O son kuwatlar parahatçylyk sözüni köp ýatlaýandyrlar. Bular uruşmalyň, gaýrat edin diýip näme durşy. Baýdak galdyryş dawarasy. Şu habar edilip ýazyljak bir zatmy ýeşler ýa baýdan galdyrylmasy. O galdyrýan baýdan ama türkmene değişilir baýdakda. O neresi değişil şuna bir aýdyp bersin. Şu sebäpden o Türkmenistanyň baýdagy bolup bilýärdi. Bir taraplyk parahatçylygyň baýdagy. O baýdak parahatçylygyň bir taraplygy diýip ýazsynlar. Yerini çalışdyryp o. Golaýda Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunda halkara bir taraplyk güni münasip etdi diýä. O bir taraplyk siýasaty, parahatçylyk we dostluk talymatydyr. Geçenem okapdyk. Bundan haçan bir hepde bundan çykanda da bar şuna benzeş sözler. Şol bir sözleri gaýtalap, o oňyn, ýyzlyn, öňin, sag, çepe goýup sözleri berip durlar. Toylara ulaşan diýarym. Bu näme menziýe? O orta asyrlarda araplar söýgüllerine goşgu ýazýardy. Bir kısan goşgularını okap görüpdüm arapların. Şolaryň goşgularyna menziýär. Toylara ulaşan diýarym. Käbir goşgu nemeler ýadyma düşdi. Okap durmaýyn. Gülkünçrak. Hakyky şoňa menziýär bular. Güllap ösüşleriň waspy ýitirildi diýem. Yetirildi diýeni başlarsınız. Benim hayran aldım bular beýle zat ýazarym. O güllap ösüşleriň waspy yetirildi. Näme diýmek bu? Ýene gül ýaly durmuş, gül ýaly watanymyz bar diýen sözleriň nemeleri şu. Güllap o döwlet dilinde ulanylacak bir diller bu. Döwlet dili. O waspy yetirilenmiş. O halkara bir taraplyk güni münasip etli o çerçewe etrap häkimligi, jemgyýetçilik guramalary bilen birlikde Kişdiwan şäherçesiniň bilen altın toy mekanynda bayramçylyk dawarasyny geçirdi. Hawaryň adyna seredin, nemesine seredin. Ama size näme bular ýankylary. Ähli parahatçylygy we döredijiligiň bähbidine. Näme? Bu sözüňden dowamy gelmendir bu sözlemiň.
Buna o başka buna yani iyileşmez yazıp da bunu Hıramf'ın nemesinden çıkıyor. Şunun nemesi. Başka iş hatta. Näme di ähli parahatçılığın ve dörediciligin pähbidine. Näme zat vatanımızın bir taraflığına bağışlanan bayramçılık davarası Aşgabat 12. dekabr yine näme ile böyle boş zat yani ilkinci sözleminden boşluğu ortaya çıkıyor. Bir zadı näme vardır yani yazmağın bir esey, makala, tekst yazmağın bir usulü vardı. İlkinci sözlemde siz esas fikri bermelisinizdir. İlkinci sözlemde näme diýädi esasy diýip o ana pikir. Ana diýip bizde söz var, näme üçin ulanmaýas? Esasy diýip arapça söz ulanýas. Esasy diýmek, ana diýmek ikisi bir näme mana gelýär. O ana pikir bermelidir. Şu birinci sözlem okan wagtymyz bundan soň o size şu tekst näme barada, kim barada düşündürüş berjekdigine näme diýär. O ildeşler ine nämedim Kurban olayının tanrısı kim? Kim ki? Yani şu zatlar görüp o tanrısını çıkardı. Orta. Türkmenistan prezident bir taraflık binasına gül koymak davarasına katnaştı. O yankı näme? Ayla görüp şol bir suratlar, şol bir tekstler. Bu näme? Yani okamadık mı bunu? İki gezek yazıptırlar. Ular öz bir-birinden hem habary yok ýaly goýan zatlaryň. 19 saatdan goýupdyrlar şol bir habary. Ýene gelip ýene täzeden 9 saat 10 saatdan soň bolýardy. Ýene goýupdyrlar şol bir habary. İşten atylýan kim edýän bolsa da onu. Kulağından çekerler senin. Diýerler owa men şu taýda jemläýin. Yine hava sorağım şol. Kurban olayının tanrısı kim? Var mı tanrısı? Dinine düşündük. Dini yalandan varat emme zatları. Kurban olan o bir sahnanın kurcağı. Şeyler bir yağday. Şu zatları pikirlenip nemedin. Şunu aram yağdı düşürüp durmalıdır. O sağ olun. Akşamınız hayırlı olsun. İyileşler. O Aydara diýerek gatkan zat vardır. O George Orwell'u okan. İksan kitabı var. İki kitabı gatı möhümdür. İksan o yani Türkmenistan'ın içindeki yaşayacak adamların hemmesine değişilir, okumalıdır. Şu zatlar okamasanız düşünmeýäňiz. O bolýa sağ olun. Akşamınız hayırlı olsun. Yine görüşýänçäk.